Indiki çykyş etjek we soňky jemläp bermesi üçin çagyrjak alymymyz Jumageldi Jumaýew, doktor Jumageldi Jumaýew. Juma aga 1986-njy ýylda Türkmenistan Lukmançylyk uniwersitetini gutaran, Türkmenistanda dürli wezipelerde işlän uzak ýyllar Amerikada we Saud Arabystanda işlän, iň soňky eden işi bolsa uky disordery keselimi bilemok nähili terjime edilýär ony. Şo barada research eden bizem bizem bize de indi şu gün şo sleep disorder breathing barada dem alyş barada gürrüň berer we ýaşuly hökmünde tasany şu günlük şu ýyllyk jemläp berer. Juma sahna siziňki. Hiç ýagşy ildeşler. Ýene bu Auditoriýada tanyş ýüzler görmek miýesser edenden Alla bihesap şükürler bolsun. Hakykatdan bir köplük auditoriýa garaşýardyk, sebäbi Covid döwründe bir 3 ýyl, 4 ýyl onlaýn boldy. Bu Covidden soň birinji gezek как in person bolup dur. Soňam Başlanmazdan öň bu organizatorlara zatlara öňem arasynda aýtdyk, Taňry ýalkasyn. Menem öz gezegimde bu ýerik çagyranyňyz üçin. Meniň çykyşym bu gün bir basic näme diýen education, ýagny öwrenme hökmündäki prezentasiýa bolar. Sebäbi o zatlar köpüsi ýyllar boýy researchlar esasynda alnan datalar men size tablisa ýa-da data ýa study datlary görkezmek niýetim ýok. Esasy ukyň nämedigi ilki bilen şony bilmämiz lazym we Uky bilen baglanyşykly hassalyklar diýýäsmi ýa keseller, olaryň alamatlary, ýamallary we olara beriljek treatment, to есть lečeniýalar, bejerişler usullary, diagnostik we bejeriş usullary. Ilki bilen başlamazdan oň uky esasy uky medisinasy diýip aýdylýar literaturada. Ol geçen asyryň soňky kwartalynda, ýagny 70-nji, 80-nji ýyllardan soň güýçli derejede öwrenip başlan bir ýaş medisinanyň ýaş ylmy ýa ýaş bölümi bütin döwletlerde diýseň bolýar, gurnak döwletlerde şol research fondlary, ylym üçin berlen fondlaryň pullaryň hasabyna hökümediň gatnaşmaklary bilen, hökümetleriň goldamagy bilen uly-uly ylmy işler edildi. Şonuň soňky şol indi alsaň başda 50 ýyl bolup gelýär. 50 ýylyň içinde köp işler uky bilen baglylykda bolan keseller ýüze çykaryldy, olaryň diagnostik ýollary tapyldy hem olara bejeriş usullary medisina girizildi. Ýöne bu diýdigi hälem şu uky medisinasy iň bir ýaş ylym hökmünde garalýar. Sebäbi onuň esasy näme deýin organizmde bolup geçýän aktiwiti beýni bilen we beýniň ukudaky funksiýasy bilen bagly. Geçen prezentasiýalarda doktor Jemila beýleki gyzymyzyň neuroscience barada beren informasiýalarynda-da görseňiz şol bir zat ýene uka gelip gelýär. Beý diýdigi biz häzir ylym näçe derejede ýokary galan bolsa-da ol beýniň bir on-on bäş prosentini öwrenip bildik diýip aýdybileris. Emma 100 prosent alaňda şoň 85-90 prosendi artygy häli beýniň funksiýalary öwrenilmedik. Esasanam ukuda gipotalamus region diýýär bir kiçijik bir göleginde. öwrenilýän ylmyň nemesi. Baz şo şo bazany öwrenýän ylym. Uky özi bu näme? Uky bir biofiziologik proses. Muny nähili düşündirse bolýar? Muny organizmi şundan gijäň hasabyna ertire taýynlamak. Görýäňizmi, bir şu öňümdeki duran kompýuter diýsek, hemmämiz şu kompýuteriň nämeligini bilýäris. Emma munuň bir e, şoňa informasiýa bereňde de bir uly bir neme bolup durýar-da, bir sorag bolup durýar. Näme diýjek bolýaň diýen ýaly. Organizm şu gün ine biz otyrys, daňdan turduk, geldik. Bu diýdigi biz bar resurslary sagat 9-10-a çe ulandyk. Biz ertir e, akşam düşege gidýäs. Organizm beýnide, ýaňky men aýdanja ýerimde esasy reproduction gormonlar we beýleki internal biological clock diýýärsiz, biolog sagatymyz bar. Beýniň içinde circadian rhythm sagat diýilýär. Şo 24 plus şo işleýär. Şo sagadyň koordinasiýasy boýunça, şo sagadyň nemeli boýunça organizm ýaňky ukuda gormonlary ýüze çykarýar, işlep bejerýär we ganyň düzümi bilen organizme ugradyp, organizmi ertire taýynlaýar. Eger şol ýaňky cycle uky bozulsa, organizmde ýaňky döredilýän gormonlaryň cycle bozulýar-da, biz bir topar uky kesellerine ýolukýarys. Onuň iň esasy orun tutýany sleep disorder breathing. Sleep disorder breathing diýdigi, indi e, men de literaturalarda atlarda alyp gördüm, hemme ýerde obstruktiv apnea, apnea, apnea diýip türk literaturasynda, orus literaturasynda, angliýsde hemmesinde obstruktiv apnea diýip e, neme berýär-de. Men şony özümçe şony может ýalňyşamdyryn, translate şony e, türkmençe getirseň uky bogma diýip aýtsa boljak ýaly şoňa golaýlaşýar-da. Ukyňda dem bogulmagy ýa-da ukyňda dem almaň peselmegi. Men şoň gysgalyp uky bokma diýen manyda şoňa şeýle definition neme berýän-de. Bu näli bolýar? Eger howa alyş peselse, onda organizm özi kislorod bilen özüni göni neme edip bilmeýär. Ýeterlikli alyp bilmeýär, kislorod alyp bilmeýär. Şol näli derejede uky ýokarda uky bogulmasy bilen esasan iki sany görnüşde apnea, hypopnea diýip bu ýanky kesellere at berilýär. Apnea diýdiginde total blockage diýýäs-de biz ýanky ýokary dem alyş organlarynyň, ýagny burnuň ýa-da kiçi taňlaýyň, saf taňlaýyň, ýumşak taňlaýyň ýapylyp galyp 90 prosente çenli dem alyşyň pese boldugy hem kislorodyň 3 prosentden ýokary galyp adamyň ukudan turmasyna aýdylýar. Hypopnea bolanda onda çalasyn dem alyp, ýaňkynyň 30 prosent aralykda aşak düşüp, ýene-de kislorodyň organizmdeki sany 3 prosentden ýokary aşaklaýar-da we adam ukudan oýanýar. Hawa. Ikinji bir öwrenmeli zadymyz anatomiýa apreýewers, to ýest ýokary dem alyş organlarynyň gurluşy, risk faktorlar, bu kesellere getirýän esasy faktorlar, keselleriň amallary, onsoň esasanam ýaňky diýşim ýaly şu uky bogmanyň pasofiziologiýasy nähili şu ýüze çykýar, nähili derejede bolýar. Soňam complication diýýäs, osložneniýa, olaryndan gelen beýleki keseller hem diagnostik hem bejeriş usullary. Ýaňy diýen zatlarym täzeden çykyp otyr. Bir hili bu slaýd üýtgeşikräk boldy. Men şony gysga ýagdaýda düşündirip aýtdym. Esasan iki görnüşde şu biziň dem alşymyzda ýagny 90% aşaklykda uzynlygy 10 sekund aralykda adam dem almasyny saklaýar we şo derejede kislorodyň düzümi 3%-den normal ýagdaýyndan aşaklaýar we adam ukudan bozulyp turýar. Bu slaýdda görmen zadyňyz esasy faktorlar şu ýerde. Ine şu ýerde bilemok görünýär meň strelkam. Sizde görünmeýär. Şuňa seretseňiz şol Burun boşlugyndan alýan dem aşak gartandan traheýa geçýär-de, öýkene barýar-da. Şo ýerden soft palate diýdi, ýumşak taňlaý diýeris. Ýumşak taňlaýyň esasan-da şoň ýapylmasy esasynda uky bolmagy. Ine bu bu slaýdda gowy görünýändir. Seretseňiz agzyň içinde uly boşluga alýan dilimiz ýatan wagtyň esasan hem arkan ýataňda şu dil agram bilen aşak başlar hem ýaňky ýumşak taňlaý howanyň geçmesini bökdeleýär hem näme seretseňiz şu ýerde görkezilen howa yzda gaýdyp durda esasynda şo howa spokoýno bir hiç hili nemesiz aşak geçmeli öýkene barýar, ýene oksigen bilen ganymyzy ganyň geregini ýetirýär. Emma beýle ýagdaýda şu ene obstruktiw apnea diýdigi şuň ýaly ýagdaý bolýar-da, ukyňyzda boguldyňyz. Sebäbi aňryk howa geçen. Onun risk faktorlar. Risk faktorlar bolanda esasan hem enlarged tonsils ýokarda indi biz angina diýip her gezek aýdýarys. Hronik anginalar. Sebäbi alyp görseňiz bizde okan wagtlarymyz men özüm e, pediatrist bölümini oturdum. Şu angina biz diýäş immun sistemanyň bir bölegi. Hawa ol dogry. Ony diýä aýyrmak bolanok, sebäbi siz ony aýyrsaňyz, siz e, goragdan organizm ilki aradan aýyrýaňyz. Ol dogry. Emma haçanda angina hroniki ýagdaýda sowuklap, çalt-çaltdan sowuklap beýle derejä gelende, oň peýdasyndan zeleli köp bolýar. Şonuň üçin anginany wagtynda aýyrmak rekomendasiýa edilýär-de, şu treatment bejeriş usullarynda. Indi ýaňky diýşim ýaly, uly angina suratda görülişi ýaly seretseňiz, göni bogup dur-da, adam güýç bilen dem almasaň alyp bilen. Ikinji bir zat uly dil, diliň ululygam şu ilkinji apneýalaryň bir ýaňky bogmanyň ýa pesgelçiligiň bir esasy manysy. Uly göwrümli adamlar obesity diýip, ýaňy neuroscience-da doktorymyz belläp geçdi şony beren bolsaňyz. Soňam boýny boýny daýaw boýny näme diýen semiz ýogyn adamlar sebäbi o ýerde esasan da ýene sleep ukynyň fiziologiýasyna geçseňiz şol başdaky belläşim ýaly şol uky döwründe organizmiň ýene bir funksiýasy relaksasiýa edýär. To ýest bar myşsalaryňyz ýumşaklaýar. Hawa. Ol ukynyň normal fiziologiýasy. Indi göz öňüne getirip görüň, şuň ýaly ýagdaýda, ýaňky ýaly ýagdaýda bu uly dem alyş ýollar birinjiden uje boguldy, ikinjiden hem biz diýýäs kömekçi myşsalar dem almana ine bu gladk muskulatura. Bular relaksasiýa beren wagty organizmde artyk güýç ýok. Güýç bilen sorup almanady. Sebäbi ol fiziologik ýagdaýda dem alýar, ertire taýynlanmaly. Şeýle ýagdaýda ýaňky apneýanyň ýa haýpapneýanyň möçberligi uly haýat bolýar-da. Hawa. Ýene-de risk faktorlary göz öňünde tutsaňyz, Hronik keseller, esasanam burun boşlugyndaky keseller, rhinuslar, sinuslar, facial abnormality diýýär, bu diýdigi ýüzüňdeki esasanam aşak eňekde diýerin şundaky keseller sebäbi migroglatiýa diýýär bul dogubitdi kiçijik eňekli kesel sebäbi ol dili şeýle yzyna elmydam basyp durýar ýa-da trawma bilen bagly ýüzdeki trawmalar bilen baglylykda o diýdigi ýaňky surady göz öňüne getirseňiz slaýdda men görkezdim normal nemäniň sag adamyň bokurdagyndan ýa agzyndan bokurdagyna deňeç gidýän ýoly deformasiýa bolýar, üýtgeýär. Şo-da esasy bir faktorlaryň biri bolýar. Gender, jynsda bu keseller esasan hem erkek adamlarda kän gelýär, sebäbi obesity, ýene beýleki nemeler, çilimkeşler gaty bir täsirli nemeleri bar. Soňam aýallarda postmenopauzal women diýýär. Olar şo klimaks diýýämiz, şonda şondan soňky menopauzadan soňky aýallarda bu kesel çalt döreýär. Sebäbi ýene şo gormonlaryň, endokrin sistemaň funksiýasynyň bozuldygy sebäpli bolýar. Soňam ulanmaly ulanylýan medikamentler, ýagny dermanlar. Ony men ýene-de doktor Jemileň leksiýasyna gaýtsam, ýaňky depressiýada ýa beýlekide ulanylýan dermanlar uka täsir edýär. Sebäbi ýaňky maniýa ýa-da depression sindromyň esasy based on treatment ol uky diýip doktor belläp geçdi. Ýöne ony ol kesel adamlarda dermansyz olaja getirip bilmeýän, emma şol keselli adamlarda ýa şonuň ýaly dermanlary alýan adamlarda ýaňky ýaly beýleki ýokary risk faktorlar bolanda bu medikamentler olaryň esasy relaxation berýärdi, ýaňky obstruktiw apneýaleri derejesini ýokarlandyrýar. Risk faktoryny ulaltýar. Abstrakt uky bogmanyň alamatlary näme? Ýa-da klinik simptomlary. Esasy hor çekme. Bizde il arasynda gürrüň bar. Aý düýn ýa bu gün kän işledim, ýadadym ýa diýä, aý kakasy düýn kän işlediň, gije ýatyrmadyň diýä-de. Hakykatdan hor çekme ol ýadawlyk däl, hor çekme ýaňky arasy gysylan howa ýolunda geçen wagty men belläp geçdim, soft muskulatura, şol myşsalar relaks edýär. Wibrasiýa edip ses berýär-de. Hor çekmäniň iki görnüşi bar. Konstant, to ýest dynmasy hor çekilýär. Ikinji hor çekme ýuwaşjadan başlaýar-da, amplitudasy, ýagny sesi ýokary galýar, galýar-da soň hop durýar. Opredelýonnyý sumda ýere gelensoň, soň täzeden diýip täzeden dam alýar-da adam. Şo ýagdaýda gasping for air diýip aýdylýar-da, şo howa ýetenok-da ukudan oýanyp turýar. Onuň hem esasy sebäplerini häzir patofiziologiýa o sen düşündirip beren. Şo iki görnüşi men şony aýt bellejek boldum-da. Restless bu diýdigi ukuda bir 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 ýagdaýda ýatyp bileňok. Dönýäň eýleýä beýleýäň şu gijesini posteliňde ýagny ýatagyňda beýläk beýläde süýşüp geçirýäň-de. Şo-da bir esasy simptomlar. Agyzdan dem alma. Sebäbi burundan alýan dem ýetenok, agzyňy açyp agyzdan dem alýaň. O-da ertir irden seniň agzyň gurulygyna hem bokurdakda gurulygyň bolmagyna getirýär. Bu-da bir esasy simptomlary. Daňdan kelle agyry. Sebäbi gijäň dowamynda. Sen organizmi belli bir derejede ýatmaga goýaňok. Her gezekden her 2-3 minutdan beýni oýanyp otyr, kislorod ýetenok. Irdenem birinji simptom kelläňi galdyryp bilmeýäňde kelle agyry bolýar. Bu gije bolýan simptomlar. Sen ýatagyňdaka. Oň daňdan turan soň näli simptomatikalar bolýar. Men ýaňky belleşim ýaly diňe bir agzyň guralygy däl-de, gündizine excessive daytime sleepiness diýär. Bu diýdigi gündiz esasanam bir günortan nahardan soň elmydam şeýdip iş näli işde bolaýsyn sagat 3-4-lere gelende hökman kelläň şeýdip gidýär-de dogzuň şeýdip uka galýaň-da. Pikirlenmäniň aşaklamagy, difficult to concentrate, bir zada şeýle bir üns bermegiň ýa-da pikirlenmäniň aşaklaýar. Sebäbi beýnide döreýän ýaňky bisazlyklar şo derejä getirýär. Ikinji bir neme ýatlamanyň ýadyňda zat durmaz. Sebäbi men häzir ukynyň fiziologiýasynda bellän zadym şol ukuda sirkadian ritm diýen zat sagat bizi 4 sany derejesine ýetirýär ukynyň. Birinji, ikinji, üçünji REM sleep diýip aýdylýar. Stepinlerinde şo REM sleep diýdigi rapid eye movement ýa-da başgaça aýdaňda gözüňi çalt gymyldadýan uky. Şol ukuda esasan da biz oňa düýş hem diýýäs. Düýş göreniňde organizm beýniniň wagtlaýynça pamýati, ýagny ýatkeşligi wagtlaýynça bazir edýän, ýagny ýerleşdirýän ýerinden möhletleýin ýa-da bel postoýanny hemişeki dereje ýerine getirýär. Şo funksiýada REM sleep bolýar. Esasan hem şonda Ukuda apnea, hypopnea bolanda, ýaňky siziň REM sleepiňiz interrupted, ýagny bölünip, bölünip, bölünip gidip otyr. Onsoň sizde ýaňky pamytyňyzy aňryk na hemişelik ýere geçirip bileňizokda. Şoň üçin öwrenme hem-de ýatlama problemaly. Moodless, irritability, depression bu da esasy bir ukusyzlygyň nemeleri. Depression barada ýene bir aýdan Doktor Jemile sag bolsun gowy edip ýaňky bipolyar ýagdaýyny düşündirende esasyň Bir bölegi depression bolup gidýär, olam ukynyň ýetmezliginde. Meň diýjek bolýanym, ýagny bipolyar keselinde-de ukusyzlyk bipolyar keselini hem döretmegi ylmy barlagda neme edilende görkezilip tassyklanan. Ýadawlyk Oň üstesine-de esasanam rulda uklamak, maşyn ýa-da beýleki hojalyk maşynlaryny ýöredeňde maşynyň üstünde uklamak. Patofiziologiýa bolsa, to ýest uky bogmanyň muňa ylym işgärleri ýa-da doktorlar killing cycle hem diýilýär-de, bu как будто öldüriji töwerek diýip perewod edilýär-de, indi şony alyp görseňiz, ol nähili ýagdaýda bolýar? Haçan uka gitdiňiz? Men ýaňky diýşim ýaly muscle relaxation decreased, adam uka gidýär, şol dem alyş ýuwaşlanýar, ýüregiň uruşy peselýär. Ol fiziologik ýagdaýlar, bolmaly ýagdaýlar. Temperatura-da 1-2 gradus aşak düşýär. Bu diýdigi organizm ýene ýatyp, gowy dynç alyp ertire taýynlanmaly. Emma haçan uky bogma bolanda dem gelenok, organizmde kislorod aşaga düşýär, Ýene indiki zat adam oýanýar. Oýanýar, ýene saýkyla gelýär, ýene gidýär. Şeýdip oýanyp dursuňyz. Hakykatyny alyp görseňiz, siz 8 sagat ukuda e, ýatakda bolsaňyz, şonuň bolsaňyz 4 sagatyny uklaýaňyzda. Deprivated sleep diýär. Ol Uky ýetmezçiligi bolýar. Oňa esas zatlarynda bir topar organizme edýän täsirleri şu ýürek keseline ýetirýär, diabete ýetirýär. Onsoňam çenden aşa semremek Diagnostik we bejeriş usullary. Iň esasy zat bärde syrkaw bilen duşma-duş bolanda ondan soraglar soramak. Hawa. Ekzamen eden wagtyňyzda onuň daşky görnüşi, nähili iki hepdelik ýatyp turşy, şu iki hepdäniň dowamynda nähili ýatyp turýar, sagat neçede gidýär, haçan gelýär, näme edýär. Onuň üstesine-de Onuň aýdýan ýaňky sootvetstwişi soraglary oňa jogabyny bereňizde sen soraňyzda sen hor çekýäňmi ýa-da çalyşýaňmy, ýatýaňmy, turýaňmy şoň ýaly gürrüňleri sorap şoň esasynda soňam esasan Polisomnogramma diýen metod bar. Bu metody men wagtymyz azaldy öýde. Ine seretseňiz şu ýerdeki shema baksaňyz şu gyzyl bilen neme edip duran zat kislorodyň ýagny uky bogmanyň birinji derejesi diýen hypoapniýa döwründe 30% aşaklygyna gidýär. Ine bu grey bilen seretseňiz şu ýerde oksijeniň aşak düşüşini görkezýär. Indikimiz ine obstruktiw apniýas. Bu ýokardaky garalaryň arasynda belli gara bolup duran zatlar beýniniň turdugy, şunda şu beýni oýanyp otyr-da gepiň gysgasy. Şuň ýaly ýagdaý bolýar, organizm hakykatdan hem bir gowy uky alyp bilmeýär-de. Bu hem başga bir görnüşleri, mixed apnea bolanda başda bir dem alyş durýar, soň organizm şeýle bir çalşan bolýar, emma ony alyp bilenok. Central apnea bolanda onda ýokardan gelýän, beýniden gelýän simpatik, parasimpatik signallar peselýär-de, adam dem almasyny em edýär. Bejerişler non-surgical, to есть operasiýasyz bolýan bejergiler agramyny daşamak, diet control hem-de positional gapdal ýatma rekomendasiýa berilýär-de, gapdal ýatma. Non-invasive organizme girmezden lečeniýe. Şonuň üç hili görnüşi bar, CPAP diýýär, BiPAP hem AutoPAP. CPAP diýdigi continuous positive airway pressure. Bu diýdigi näme? Maska goýulýar, bu kislorod däl. Diňe arassa filtr edilen howa. Esasy maksady Şeýle howany üfläp, ýaňky relaks edip duran muscle tissue-ni açyp, ýol açmak. Şonda organizm arkaýyn dem alyp, özüne gerek kislorod alyp bilýär. Eger BiPAP level bolanda iki ugrunda edilýär. Birinji, yza geçme ýokary, werne içe alma ýokary, yza ugratma aşak dawleniýe bilen ugradylýar, şonda adam arkaýyn yzyna howany gaýtarar ýaly. Soňky tehnologiýaň nemesinde edilen adaptive servo ventilation bolanda bu maşynda şeýle çувствительny zat goýlupdyr. Aňyrda AZN, ýagny öýkendäki dawleniýaň pesligine derejesine garap, özi howany itekläp, ýaňkyny ýollary açýar-da gepiň gysgasy. Şuň ýaly metodlary bar. Soňam non-invasion neme bolanda-da oral appliance'lar diýýär. Muny bizde käbir diş doktorlar ulanmasa, bilmedim aňyrda Türkmenistanda ulanýarmy ýokmy şu appliance goýup adjust edýärler. Ýagny diýdigi gije ýatan wagty şu aşakky eňegi ýok bärik çykaryp goýýaňyz, şonda neme edýär-de, diliňi zadyňy ýoluňy açyk goýýar. Beýlekisem hirurgiski operasiýalar. Ene eger şu suratda görseňiz, birinji suratda ene shematiski görkezilen, ikinji suratda polny açykly, ýagny hirurgiski emeller. Ýöne bularyň hemmesi wagtlaýyn zatlar. Bu da biziň iş wagtymyz. Bu da seňki. Juma Hajyç, gaty köp gowy zatlar aýtdyňyz, köp köp sag boluň. Hemem super presentation berdiňiz. Gaty köp sag boluň. Men birje soragym bar. Onu öňünden birje zat aýtjak bolýan, şu uky barada gaty gowy zatlar diýdiňiz. Ýene bir gezek şony underline etjek bolýan. Na uky, ukusyzlygyň nähili e, negatiw effekt berýänini. Ine psihiatriýada şeýle research edildi. Newrologiýa bilen psihiatriýada adamlary şu ukyň gymmatyny, ukyň gerekliligini bildirmek üçin adamlary ýörite belki düýn aýdandyryn gepleşenimizde oýa saklandy şular adamlar. Näçe oýa saklan? 2-3 güne çenli oýa saklandylar. Adam ukusy gelýär, turuzýarlar. Oýandyryp, uky ýatyranoklar. Bu wolontýorlar. Indi şonda 2 gün ukudan galan adam eýýäm galýutsinasiýa bolup başlaýar. Ol psihoz, galýutsinasiýa bolsa ol eýýäm psihoz bolýar. Gulagy ses eşidýär, gözüne zat görünýär. Ol gaty erbet ýagdaý. Ine şeýle wajypdygyny şol görkezýär-de uky. Ýöne ine şuny aýtjakdym, ikinjidenem ikinjidenem melatonin barada ýadyma çönak aýtdyňyzmy aýtmadyňyzmy? Biziň beýnimiz asla şol garaňky bolanda melatonin diýlen zady çykaryp başlaýar. O melatoninem satylýandyram şol egerde mysal agşam işleýän zat adamlar üçin şo melatonin iň gowy bejergi bolup durýar. Sebäbi adam agşam işlese, ol melatonin uje giden bolýar-da, onuň ertir öýe gelip ýatmaly bolsa melatoninem ýok. Şonda melatonini ol reseptsiz satylýar, alaýmaly. Ýöne meň ýekeje ýene-de bir soragym bardy, siz nähili pikir edýäňiz? Şu adamlar arasynda men eşitdim, şu diýdiňiz-ä, ýaňky sleep apnea-da adam agzy bilen dem alyp başlaýar-da, hemme bokurdaklary gurap, wibrasiýa bolýar, o-da gaýtam öňküdenem erbet edýär diýip. Şoňa olive oil, olive oil azajyk işte, esasanam şo Marokkaň olive oily gaty ýokary ýokary quality-si bar diýýärler. Şondan bir azajyk içde ýatmaka siz şony nähili görýäňiz? Sebäbi operasiýa zat edilýänçä diýýän-dä, ol indi bilmedim ony hemişelik bolarmy bolmazmy ýa-da bir ýeňil formalary bolarmy bolmazmy? Prosta siziň pikiriňizi şo barada biljekdim. Indi men Sag boluň. bir o neme bir esasy research research esasynda bir belli bir maglumat berip biljek däl. Sebäbi ýaňky men wibrasiýaň düşündirmegiň sebäbi uky fiziologiýasynda muscle relaxation, ýagny myşsalar relaksasiýa edende güýç bilen tartylýar-da, sebäbi ilki şol relaksasiýa eden muscle ony bloklansoň güýç bilen tartyp alýaňyz, şonda wibrasiýa berýär-de. Ýöne local kak neme lubrication etmek üçin, ýagny ýaglamak üçin ulansa bolar. Ýöne oň oň nemäni bogumlygy peseltmelisi oňa täsir etmez. Oň oň sebäbi fiziologik ýagdaý. Diňe wagtlaýynça. A wagtlaýynça ýöne şo agzy guramanyň ýa-da bir nemäni wibrasiýanyň sesini azaltmak üçin bolaýmagy mümkin. Ýöne ýöne o hiç hili bir permanent, ýagny berkleýin ýa-da neme bolmaz, treatment option bolmaz. Ýöne sesim üçin ýa-da şo damak guramak üçin ulanyp bolar. Bu men bu meniň personal mneniýam. Nesip bolsa geljek ýyllarda bu obşirny tema alyp muny e, gürrüň eder. Sebäbi ýaňky diýişim ýaly bir täze ugur medisinada. Biz tarapda da ýok şu zatlar absolýutno. Men 2010-njy ýylda e, uly bir proýekt bilen e, bardym Türkmenistana, şu sleep laboratoriýany açma barada. Şonda maňa diýdiler, Baýramalyň sanatoriýasynda bir aparat geldi dur ýöne. Ony ony hiç kim bilenok nämedigini, soň men sorap izleşdirip görsem şo polsignografik e, nemeler aparatura ýöne onda häli işläp nimeden adam ýok. Ondan bäri kän koneçno wagt geçdi. Şo wagtlar e, e, şo kardiosentriň doktorlary. Ýürek bilen baglylykda kak central apnea barada birazjyk nemeler bardy, ideýalar zatlar bardy, bardy. Men ýöne meň proýektimde iki bedroom laboratoriýany eltip Türkmenistanyň haýsam bolsa bir bir gospitalynda ýerleşdirmekdi. As a voluntary basis, yani prosta bize şoňa ruhsatname gerekdi de, indi ýaňky öňümizdeki böwetler bolan soň o zatlary başa barmady. Hiç hili o ýerde bir interesimiz hem ýokdy. Emma men diýjek bolýan zadym bu ylym, bu medisinanyň bu bölegi täze, ýene köp edilmeli işler bar. Bugünkü nemämiz hem gaty bir short term diýdim. Oňam başlandan Befa wagtyny görkezip durdy. Ondan soň men neme edip bilmedim. Hawa, nesip bolsa. Hawa, nesip bolsa geljekde. Öňräk alaryn da men nämäni oçurdy. Düşünikli. Şu maňa köpden bäri gatnaşmadyňyz, ýöne şoň üçin biz ýaşuly jemläp beriň diýdim. Men saglyk neme bolupdy, Hudaýa şükür, bu günler ýanymyzda. Araz aga aýdýar, Araz Tomaja aga. Özi gelmeli, biledinem aldy oglun. Soňky minutda bir saglyk problemasy çykyp gelip bilmedi. Thank you Juma aga for wrapping up this excellent educational symposium with a topic that every person may have experienced diýýär. Indi onlaýn soraglardan bir soraýar, onda şeýle sorag ýüze çykýar diýýär. CPAP theory improve symptoms and outcomes in sleep disordered breathing. Uh, it's a uh, uh, CPAP Türkmençe mi? İngilizce soralım. İngilizce soraptır. Mm. CPAP is a, like a temporal solution for that problem. It's actually obstructive apnea uh, this disorder, well, sleep disorders, the sleep disorder breathing is not cured. Mm -hmm. Emma, uh, there's a, a solution. Solution using CPAP, it makes your life better. I will short answer that. Okay. But it's better do a diagnostic uh, polysomnogram where you can find out adjustment of the pressure. Angina barada sorag sorapdyr, çagakam e, doktorlar kesdirmeli, ýöne 18 ýaşdan soň kesdirmeli diýipdirler. Şo 18-den soň hök aýyrtmalymy diýe. Ýok, ony bir ýaşda da aýyrsa bolýar. Aýyrsa bolýar. Oň aýyrda. Eger aýranda da haçan aýyrmaly? Haçan da oň angina hroniski ýagdaýa geçip, ýok damagy bogsa, bolmasa gerek däl. Biram aýyrdanyňdan soň täzeden döreme ähtimallygy barmy diýe. Täzeden angina ýene döräp. O ýerde ýalňyşmasam anatomiýany görse 5 sany 7 sany neme bar o ýerde mäzler bar. Oň birini alan bilen beýlekisi ýene ösmegi mümkin. Düşnükli. Özi diňe biz ýöne bir diňe tonzil diýip geçýäs, emma alyp görseň o ýerde bir iki sany mäz bolmaly. Hmm. Tutuşlaýyn aýyrsa bolmaz. Ha, bärde sorag bar eken, bir minut çykaryşym men sesi haýaladaýyn. Ol Juma bir soragym bar. Sag boluň, gowy presentation boldy. Çagalar irräk ýatyň, batýaň olar altynjy bazaryn ertir okuwymyz ýok diýip giç ýatjak bolýarlar. Gije birde ikide, onda ýataslary gelenok. Şo wagtynda ýatmasalar nähili bolýar? Ýa hepdede üç-dört gün, bäş gün okuw wagty wagtynda ýatyp, altynjy bazaryn giç ýatsalar nähili zyýany bar? Şony näme diýip düşündirmeli? O o problema birinjiden I think develop döwletleriň hemmesinde de bar. Şo sanda meň agtyklarym Houston'a geldim bir aramyzdaky iň näsazlyk çagalar onu bire çonu käçe ylgap ýördi. Men aýdýan ýatyryň bular. Sebäbi ösüp barýan organizmde нежелательно, чтобы ýaňky uyku cycle bozulmasy. Hawa. Bir günlük uykyň nemesem, ýaňy doktor gowjasy neme berdi, galýusinasiýa barada. Eger özüňiz park edýän bolsaňyz, şu iki gündeki çagaň uyku cycle bozulmasynda şo gije bolmasa-da ertirki gije nightmare diýýär-de, düýş görüp çaga tosaklap oýanyp turýar. Hawa. O-da şol ukynyň ýaňky başlanyş ritminiň bozuldygy. Şonuň üçin aýdýardy, belli bir sagatda uly bolsun, kiçi bolsun, uka gitmeli, belli bir sagatda-da turmak. Çagalara 9, iň soňy 9:30 diýene 9-da hasaplanýar da çagalaryňky hiç bolmanda 9-10 sagady hökman alaýmaly. Uly adamlar depend on, you know, 6 sagatdan 8 sagadaça minimum. Bolýar. Soňky sorag, CPAP ýa başga şeýle maşynlary hemişe ulanmalymy? Bir başlasaň ýa-da temporary bejergi hökmünde ulanylýarmy? Temporary bejergi hökmünde-de ulanýar. Haçan sen ony manage edibilseň, uly agramyňy ýitirseň ýa-da obraz жизни üýtgetseň, ýagny içgini çek, çekimi dady ýa-da medikamentozlary azaltsaň, diprobet diýen şolara garşy ulanylýan medikamentleriň dozalaryny azaltsa, onda Adam özi duýýar şo sypagyň gerek gerekmejegini sebäbi gapdalyňdaky ýan ýoldaşyň aýdýar indi kän horlaňok zat edenok ýöne ol wagtlaýyn. Ýene-de belli bir wagtdan soň habitiň üýtgär zat edýär ýene şo sleep apnea diýdigi cure ýok oňa bir asyl boldy bitdi treatment ýok. Maňa köp sag boluň beren gürrüňleriňiz üçin. Şunuň bilen bu günki simpoziumy jemleýäs. Ikisi birisi iňlis dilinde, çepdäki sagdaky türkmen dilinde haýsyny isleseňiz, telefonyňyzda skan edip bilseňiz, hawa, linke äkidýär sizi. Şu tasa barada, şu simpozium barada soraglar bar. Kyn görmän jogap berseňiz 5 minutdan az wagtyňyzy alar mukaddes. Köp sag boluň.